Iňlis dilinde elipbiýe alfabet diýilýär. Häzir şu ýere ýazaýyn. Alfabet. Alfabet, alfabetiň türkmençesi elipbiý diýmek bolýar. Elipbiý. Iňlis dilinde bilşimiz ýaly 26 sany harp bar. Häzir şolary bir başyndan gaýtalap geçeliň. Çekimlileri gök reňk bilen ýazaýyn. A A B B C C Ondan soň D D Ondan soň ýene çekimli harp I I F F G G Ondan soň H H Ondan soň I I Ondan soň J J Ondan soň K K Burak K K Ondan soň L L Ondan soň M M Ondan soň N N Ondan soň O O Ondan soň P P Ondan soň Q Q Ondan soň R R Ondan soň S S Ondan soň T T Ondan soň U U Ondan soň V V Ondan soň W W Ondan soň X X Ondan soň Y Y Ondan soňra da Z Z Z Amerikanyň neslinde Z Britanyň neslinde Burasyndan gaýtalap geçeliň. A B C D E F G H I J K L M N O P Q onsoň R S T U V W X Y Z A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z Jemi 26 sany harp. Indi şu ýerde gök gül ýazandym. Ýagny A E I O U käwagtam Y Y biraz üýtgeşigräk. Şonuň üçin çekimliler ýagny A E I O hem U bular çekimliler. Çekimlilerem çekimli sesler. Çekimlilerem iňlis dilinde vowels diýilýär. Vowels. Vowels. Iňlis dilinde çekimlilere vowels diýilýär. Çekimli. Indi galan beýleki Harp ýazandam bular B C D F G H J K L M N P Q R S T V W X Z olar çekimsizler. Oňa consonants diýilýär. Ýagny consonants. Consonants. Indi ýaňky şu taýda Y bar diýdim. Y. Ondan başga-da Y harpy bar. Bul çekimlem bolup gelip bilýär. Vowel slash consonant. Consonant. Bul çekimlem bolup gelip bilýär. Çekimsiz hem bolup gelip bilýär. Y harpy. Şonuň üçin hem ol biraz üýtgeşik. Ony ýene bir gezek gaýtalalyň. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z ýa-da Z.